Söýdim çyn ýürekden. Şowurly baktym. Söýdim bilbilleriň söýüşidek ýady. Kämillik ýaşyna ýetmedik wagtym, kämillik ýaşyna ýetmedik gyýdy. Misli maňa beren ýa ruhsudym, söýdi başga birin gül açan gözel. Kämillik ýaşyndan geçen pursatym, kämillik ýaşyndan geçen şol gözel. Munyň günäkär sen nälidiler? Munyň günäkäri başlangyç duýgy, kämillik ýaşyna ýetmedik wagtyň, kämillik ýaşyna ýetmedik söýgü, söýgü öýlençi däl, birden gelen ok, söýgü ýyllar boýy jem bolýan duýgyň. Onun için şinnem takat beren ok, kämillik ýaşyna ýetmedik söýgüym.